YouTube Mirasım kanaly. Halk tutuşluğuna yaralı olan adamları, yaradar adamlar diri alanlarını halkın içine getiripdirler, galanlarına yerlepdirler. Şovat galan yaşlı adamdan hemmecigi oğlanlara tavsırıp eli yarağı tutyan şovat goşun hükmünne ken Türkmenlerde. Bar yankı uruş bolan yerden yarağlar yığınap alıp gelin diýip aýdypdyrlar diýip biz yarası öz başymyzy çarap bilmeýäs. Şol wepat bolan adamlaryň iki tarapyndan näme alybilen yaraglaryny alyp düýelerini ýükläp bu adamlaryny göçürjeklerini bilipdirler diýe niýik göçýänlerini bilmeseler bir ýurtlara sürgün etjeklerini bilip halk şu ýol bilen daşam bek bir 10.000 töre goşun gawalyň goşun bilen bütün emlakleri bilen sürgün edip kowup başlapdyrlar diýe bir giden yankı oğlanın içinde ağır yararları bir näçe kän watlap uzak ýol bolandan göçüp barýarlar, gaty kän adamlar dünýeden aýdyp ýyzlar diýip tutuşluğuna gonomçylyk bolup gidip barypdyr diýe. Kän adamlar dünýeden aýdypdyr. Şonça çağa ýolly dünýä inipdir. Garaz şeýdip kän wagt ýörep yankı takla mekan diýilýänleri, täterin diýilýänleri baryp ýetipdirler. Barıp yeten yerlerine de şun terim deyip at takılmagy, şun barıp oturan yerlerinin aňry ýanyna terim deyip bir derýa bar ekeni. Terim çenli. Terim bolup duran. Terim derýa çenli diýen manydanam terim sözü gelip çykypdyr. Fiyas kartada takla makan deyip ýazylgydyr. Dünýäň fiyas kartasynda Hytaýyň içinde şu ören gatı şor yer, hiç şiýlik ot bitmeýän yer, şo ýerik ertip bir yaramaz ýerde şular bütün tohmy tiýji bile gyrryp utorsunlar diýip şo ýer gawap taklapdyrlar. Şo taýda adamlar baran zawatlaryna destine halka suw bereler saklamak üçin. Ýanynaky ýollardaky alyp gelýän suwlara destine gutormaka diýip biziň şu ata-babalarymyz guýu gazmagy gaty ökdekenler şo zamanada 80-90 metrlik kuyular gazıptırlar bolin adam içeriye al su yan kuyulardan çıkmandır. Elhalrak diýenlerinden düýe içipdir, goýunam kösönse içipdir bolin adam bilen at içmez ýalak su çıkypdyr. Şu duzluk derejesi artykmaz ekeni. Ondan ýaşullar oturup durdy diýe oturup destine maslahatlaşypdyrlar. Biz şunu düýelenmi sagyp düýe süýdüni içeriz adamlarymyza. Şey diýip adamlar saklap biler. Ýöne şu ahal-teke atmazam. Biz eger şu taýda ýitirip, şunu susuzlukdan gyryp, izmize dolan baramyzda da biz milletligimizi saklap bilmeýäs. Şoň üçin atlanmagy hökman şu düýe süýtlerini berip bolaram dessen adamlar bilen deň görüp saklamaly diýip karara gelipdirler. Şey diýip düýeleri saglan düýeleri adamlar bilen desseňem ahal-teke atlaryny beripdirler. Häzir kunlarda da işdiýänsiňiz gadymy nussowy edebiyatlarda suw ýerine süýt berip saklanan bedew diýip aýdylýanyň aňyrsy şo taýda ahal-teke atlarymyza şo ýerden göçýän çäler düýe süýdüni berip saklapdyrlar. Adamlar umuman kynçylyk, gaty kyn ýagdaýda ýaşapdyrlar. Daşda öreklerden gawalgy adamlar üýüşüp ýaşullar, şu galan ýaşullar, oglanlary, çağalary, şo wagtlar edilir 10-12 ýaşyndan ulrak oglanyň hemmesi uruşa gatnaşypdyrlar ekeni. Gara kılıç tutýan oglan adamlar, erkek adamlar gyrlypdyr ekeni. Şey diýip şu galan adamlar bilen adam ýaşullar aýdypdyr diýe biz şu taýdan bar ýygymy gidiberin diýenine de biz özümüz gidip bilmeýäs. Ýolda biziň ilki elimizden atymyz bile gyýdymyz gelimiz alarlar. Ondan soň biz baramyzda näme? Biz özümüz gorap biljek manamyz ýok. Şu wagt daşymyzyň saklawlygy gaty gowat bize. Hiç kim gelip hüjüm edibiljek many ýok. Şoň üçin şu taýda biz ýaşamaly. Hemem şu oglanlara watançylyk diýen duýguýuny kellesinden aýyrmaly däl. Dip her gün watan marada oglanlara, bütün gyýyzlara, gelinlere gurrun beripdirler.
vatan duyguları hiç vaçlığın yadından çıkmasın deyip şu kaytalap üyüşürüp gurrun veriptirler. En esaslı adam inni bir hükman karasparlı adamım. Düne täze oğlanlar dünyaya inip sol oğlanlar kılıç tutorialı bolyansa biz vatana dolanmak barada pikirimizi edip bilmeýäs. Biz şu daşymyzda goro da hötte gelip bilemiz agaş var. Şuňa elinden sapıp bilerlik ýagdaýymyz ýok diýip ören aýratyn adamlara şu vatan duygu barada, vatan aýraçylygy barada gatykän gurrun edip adamlaryň duygusyny vatana bolan duygusyny hiç kellesinden aýyrmazlyk barada çalyşypdyrlar. Onsoň şo taýda kimin gapsyny ogul bolsa bütün iyil bolup begenip, ýani ogul bolan öýe uly toý edipdirler. Şo taýda türkmençilikde häzirem bizim şowamyzda bar kim at bar bolsa biriniň ogly boldy diýseler, ok kestirme geçýärler. Ogul bolan gapydan atyň ayak sesini eşitdirýärler. Şu Türkmeninin belki başka kişileri bardığını mena eşitmek, bizde İslam dinine ilki bolan çağa azan aydılıyada bolan çağa. Şu azan bilen bile atın ayak sesini eşitsin kulağı. Doğunca çağan deyip ediliyen zat. Şoň üçin Türkmenin adamsının at bilen bağrı vadaşan, azan sesi bilen bile atın ayak sesini eşitýärler. Atyny yüzün saldırıp kapısından iki tarafa geçip ona ok kestirme deyip at koyup dururlar. Şol ok kestirme geçen yigitlere de özlerinin hem olsa, özün kimlerinin hem olsa bir toy serpacığını beripdirler. Her kim gücünün yetenden. Umuman şo bir öwgülü vada öwürlüp gidipdir. Ondan kimdir de birinin kapısını gıyıl sağa dünyaya inip durgori, nimen gıyıl sağa dünyaya inen üçün ok kestirme geçmendirler. Ondan bir gıyıl bolan öy sus otuyor, hiç kim yok diýämin, gıyıl bolupdyr diýip diýär. Ogul bolsa şo dereceden ha bir goşuna bir wekil döredi diýip begenip, şo derecede toy etdir, gıyıl bolan üçün ümsüm oturup durgorin. Ine Türkmençilikde gıyıl dogranyalak bolup otuyor diýip bir gurrun bardyr. Şol taýda emele gelipdir diýäsi. Ondan bir akıl kişi aýdypdyr diýämin, munýymyz bolmaýar bizim. Hiç gyýdyň bolmasa da oglum bolar mahry. Muny gyýdy bolan öýüm, edis oglum käle gelip toy edelim. Ok kestirme geçmeseňem, şunu ikisem dessem gyýdy bolmadyň oglu bolmaz ahry. Diýip diýäm ikisine de toy edip başlapdyrlar diýäsi. Umuman şeýdi ýagdaý bilen isteseň islemeseň mecburi ýagdaý bilen öwrenşip bular ýaşapdyrlar. Umuman şu düýä bolan hormat şu taýda gaty ullokan derejä baryp ýetipdir. Ine düýäň özüni gepledip türkmen haýsy bir adam bolsa adamlaryny düşündirmek üçin mallaryny gepledi. Atynam, düýesinim, itinim, tasynym hemme zadyn türkmen gepledi. Şular arasyndaky baglanşyk gören bekli üçin geplediýärler şunu. Şunu düýäni gepledip aýdypdyrlar, men çöküp oturan ýerimde garypçylygam bolmaz, hassaçylygam bolmaz diýip aýdypdyr diýe. Şeý diýip her bir o zamanyna şo göçüp gidenlerini bilen baýlyklar kän ekeni, öňeten adamyň gapysyny 2-3 tane düýe sagylýar ekeni. Şeý diýip şo suwlaň adam içmediýärlik ýagdaýyna da bolsa halyk şu düýäň süýdü bilen atlaryny düýe süýdünler saklapdyrlar. Bir epes wagt şeý diýip bular ýaşapdyrlar görün. Bular saklap duran goşun ýanky duzul suw içýän üçin bular kesellep ölüp başlapdyr diýär. Ýanky eskerleri ölüp başlapdyr bol bir ýanky serkerdeleri türkmen adamlaryň ýaşylyň ýanyna gelip durdy. Men oglanyň eskerlem ölýär. Sizden oňa zat ýoklugy. Näme ölýärler oglanlar? Biz ýaşylylar o wagtlar ondan eýem gaçaryna başlapdyrlar. Şo soraň gelip çykjaklaryna garaşypdyrlar. Sebäbi ol eskerler gatykän ýygyder bir näse adamlar ölüp başlandan biz öňem şorty uçýardyk oturan ýerimizde. Şuňalak uçýardyk. Öň oturan ýerimizde akdan bu wagtym ýaşyram eken hiç öwrenşip umur. Siz bir ýerde otursaňyz goşunyň sen kırılıp gutorar diýip aýtdylar diýen serkerderde. Şoň üçin sen şo tärim derýän boýuna göçüp barsak, şoň boýum dağlyk, uly beýik baýry ýerde
bäri ýanam bayır eken. Şo ýerik barsaň, kışına tokoy bolup oturan agaçlar bar ekeni ýakmaga, odun, kış bir özüňi bir alyp çykmaga mümkinçilik bar eken. Şoň üçin biz üçin göçme, öz eskerliň üçin göç. Şo ýerik göçeliň halkymyzy bilen göçürüp äkideli, senem eskerliň şo ýerik göç diýip tärim derýasynyň boyuna göçüp barıpdyrlar. Diýip, ondan bir duzul suw içmeden dynypdyrlar. Atlaryna hakyky ýanky tärim derýän suwundan suwa ýakypdyrlar. Oňan bir giňişlik, arkaýynçylyk bolup başlapdyr. Diýip, şu waka 1372-nji ýylda göçürüp äkidipdir diýip aýdylýar. Şo Temir Aksak bizim ata-babalarymyzy 1372-nji ýylda göçürüp äkidipdir diýip aýdýarlar. 1405-nji ýylda Temir Aksak dünýeden aýdypdyr. Bir ölüp durgulyn ýygyna bir näçe ogly bar ekenne bular padşalyň üstüne oglarynyň arasynda uruş gidip başlapdyr. Bular haýsydyr da biriniň padşa bolmagyna arazy bolmandyrlar. Ondan doganlar öz arasynda uruşup başlapdyrlar därin. Ol uruş köpe çekipdir. Bir kile çekipdirdi. Hiç birini yeňip bilmändirler. Diýip gidip duran uruşyň içinde ýanky oglarynyň biriniň kellesine gelipdir. Hansı Türkmenden ýany öle giden goşun 10 000 adam var ahire. Diýip bulan ýygynyň adamy beripdirlerdi. Ýanky tärim derýän gapdanyny üýşüp bular saklap duran goşunyň ýanyna ýol başyna möhürlat getirip beripdirlerdi. Sen bir esirler taşlayan da gelýän diýip Samarkanda bu goşuny alyp gaýdypdyrlar. Diýip biziňkiler goşunyň daşyna saklap durmagyndan halas bolupdyrlar. Indi ýöne bolsa da şo taýda kän ýyllap oturupdyrlar. Oturup her günlerini ýaşul adamlar boş geçirmän. Biz indi dolanyp ýydymyza barmaz. Biz dolanyp watany görmürs. Ýöne şu çağalar watana bolan garaýyşyny, duýgusyny ýitirmesinler diýip ören her günnäp ýyzyny sargytlar okap, rawaýatlar, wakalar gurrun berip halky diýip saklap gelipdirler. Hiç günü boş geçirmän sargytlar bilen halky saklap gelipdirler.